Eý, atam diýýär, nämä aglaýaň diýýär. Onda men arşa çykamda, jähennemde bir heleýleri gördüm, bir aglamar ýalak däl diýýär. Şüjre diýýär aýtsam diýýär. Raýtu emraeten muallakaten min şi'riha we ýagli demag ra'siha. Bir heleýleri gördüm jähennemde, saçyndan asak akdyrla, peýneleri çykjak-çykjak bolup dur. O näme üçin beýle bolduka diýip soranda, Fekânet lâ tektumu şe'reha mine'r-rijâl. Dünýede ýaşanda erkek adamlardan heleý, ol heleý zenana saçyny örtmedi, saçyny köketdi diýipdir. Şu jähetde kyýamatda saçyndan başaşak asyljak diýipdir. Bir heleýi gördüm ki, dilinden asapdyrla, şu borum zejir berip durlar jähennemde. O näme üçin beýle ýa atam diýende, Fekânet tu'zî zewceha bilisâniha, Dünýede ýaman-ýaman kepler bilen ärini ezýet berdi diýipdir. Ärine ezýet beren, dil bilen, kep bilen ezýet beren hatynlar kyýamat güni dili 70 geze barýança süýnjek, şu hörüm asyp goýuljak diýipdir. Raýtu emraten muallakaten bisudayha, Ýene bir heleýleri gördüm ki, emjeginden, göwsünden asapdyrla, otdan tanap bilen emjegi süýnüp, şubarym zejr çekip dur. O näme üçin beýle boldy, ýa atam diýende, Fekânet terze'u etfâlel halki min gaýri emri zewjiha. Onuň munuň oglanyny emdirdi, ärinden ejaza alman emdirdi diýýär. Ýene bir heleý gördüm ki, aýagyndan azapdyrla, Jähennemiň zejirlerinden azap berip durlar. O nähili boldy ýa atam diýende, Pygamber aleyhissalam şuny aýtdy diýýär, Fekânet emrâten tehruju min beýtiha bigaýri izniz-zewji we lâ tegtesilu minel haýzi wen-nifâs. Ol bir hatynlary şo tada aýagyndan oda garşyn asyljak ki öýden çykanda ärinden ejaza almana çykyp gitse. Hatda ýanaşyk öýde bolsa. Ejaza alman çykyp giden heleýler aýagyndan etek asyljak oda garşyn. Ýa-da haýzy-nifas bolandan soňra gusul etmäni şo durşuna gezip ýörse, o-da şo jüre jeza görjek diýipdir. Ýagny bir heleýi gördüm, bir heleýleri gördüm ki, öz bedenlerini otdan bolan gaýçy bilen şyrkyladyp kesip durlar diýip. Ä, Ýa atam, bular näzire boldy? Onda aýtdy, Fekânet teşhuru nefseha linnâs. Öz awadanlygyny, öz görküsini adamlara köketmeklige höwes bolup çykdylar. Adamlar keýp etsin meň owadanlygymdan, owadan ýüzümden, owadan saçymdan, owadan gursagymdan, görnüp duran awratlamdan adamlar keýp etsin diýip, şu görüm eden hatynlary kyýamat güni otdan gaýçy bilen öz jesedini kesjek. Biz oň jezasy diýdi. Raýtu emraten ta'kulu jesedeha, Bir hatynlary gördüm ki, öz etini iýip durlar. Emmandaky etini öler dişläp iýip durlar. Hezreti Fatyma soratdy, Eý atam, bular näzire boldy? Fekânet yetezeyyenu lirrical ve tegtabun-nas. Bular dünýede ýaşanda öz ärine guwanmany, öz ärine owadanlygyny kökezmäni, başga adamlara özüni owadan egin-baş geýip, owadan bolup, şolara garşy ýüzlendi we ýene adamlaryň-da gyýbatyny etdi diýipdir. Bular-da kyýamatda şu jezany aljak. Raýtu imra'aten ala suratil kelb. Ýene bir heleýleri gördüm ki, olaryň ýüzi itiň ýüzi. Itiň ýüzi bolup dur. Olar mydam ärini duşman gördüler diýipdir. Ärini duşman gördüler. Şu jähetden kyýamat güni jähennemde meni meraja çykamda şony görkezdiler. Heleý özi ýüzi it diýipdir. Raýtu imra'aten şudde rijlaha ma'a ýedeýha ila nasiýetiha we sellet aleýhel haýýatu wel akarib. Heleýleri gördüm ki, aýaklary elleri bilen. Maňlaý saçyna daňyly. Onam ýylanlar, içýanlar ony çakyp durlar. Şüjre gördüm. Onam Hezret Fatyma soraýar, Eý, atam, bi nähili heleýler? Olar bir heleýler idir ki, namaz okymaklyga, araza tutmaklyga kadyr boldular, ýöne wuzu etmediler, wuzu almadylar, namazy okymadylar, welem tehtasil minel jenabeti, dini haramlykdan gusl etmäni şu orum ýaşan heleýler diýdi. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.